Vice-premier, Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmen wekiliýeti Russiýa Federasiýasyna Moskwada resmi saparda bolup, iki taraplaryň gatnaşyklaryň derwäs meselelerini ara alyp maslahatlaşdy diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasy habar berýär. Merkezi Aziýa ýurtlar boýunça ekspert bu sapary Türkmen hökümetiniň we prezident Berdimuhammedowyň häkimiýetiň atadan ogla geçýän wagtyna ýurtdaky howpsuzlyk ýagdaýyndan juda alyda galmagy we Aşgabatyň howpsuzlyk kepilligi üçin ýüz tutup biljek ýeketäk ýurdunyň orsiýet bolmagy bilen düşünülýär. The Turkmen government, President Berdimuhammedov, been really worried about the security situation in his country going forward with his son as president, and he's turned to the only partner that really can offer any security guarantees at all, and that's Russia. Resmi maglumata görä geçirilen ýepleşikleriň dowamyna Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň sevitleýin howpsuzlyk meseleleri boýunça öýdary hereketleriniň ýol kartasy 2022-2025-nji ýyllar üçin halkara maglumat howpsuzlygyny öpçün etmek ulgamyna Türkmen Rus hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň durmuşa geçirilmeginiň meýilnamasy, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygyna bagşlanan çäreleriň meýilnamasy ýaly resminamalara gol çekildi. Taraplaryň bellemegine görä, Türkmen-Rus gatnaşyklary durnukly, strategik häsiýete eýe bolmak bilen iki ýurduň prezidentleriniň arasynda gazanylan alalaşyklara laýyklykda ösdürilýär. Gepleşikleriň barşynda Hadar deňdigi we araçaklaryň aýdynlaşdyrylmagy barada hem gurrun edildi we taraplar Hadarýaka döwletleriniň şu ýyl Türkmenistanyna geçirilmegi meýilleşdirilen 6-njy sammitini üstünlükli geçirmek üçin asnaşykly hereket etmek alalaşygyna geldiler. Türkmen wekiliýeti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygynyň ornbasary Nematow bilen duşup Türkmenistanyň prezidentiniň nowatdan nasar saýlawlary bilen baglykda 12-nji martda geçiriljek bäsleşikde Gadanyň missiýasynyň synçylarynyň işiniň guramaçylygynyň mümkinçilikleri barada hem jikmejik maslahat etdi diýip habarda anyklaşdyrylmayan habar berilýär. Türkmen ministriniň Rus resmiýetleri bilen duşugy Gazagystanda bolan wakalaryň ýysyra gün tertibine gelen ýerki prezident saýlawlarynyň öň ýanyna Ukrainanyň serhetine orsiýetiň goşun jemlemegi bilen dören dartgynlygyň arasynda geçirildi. Merkezi Aziýa ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner'in pikirçe Türkmenistanda geçiriljek ýerki prezident saýlawlarynyň bir näçe hepde öňünden bolan duşukda Aşgabat bilen Moskwanyň arasynda sevitary howpsuzlyk meseleleri boýunça ýol kartasynyň alalaşylmagy ören gyzykly bolup görünýär. Hünärmen bu iki ýurduň arasynda öňden uly howpsuzlyk hyzmatdaşlygynyň bolanlygyny, ýöne bu hyzmatdaşlygyň soňky döwürde belki de ýurtdaky häkimiýet çalşygy, ýurt ýolbaşçylygynyň atadan ogla geçirilmegi bilen baglykda bir neme ýokarlandyrylmaly bolanlygyny belliýär. The only country that can guarantee Türkmenistanyň içerki howpsuzlygyny kepillendirip biljek. Egerde häkimiýetiň geçirilmegine içerki garşylyk bolan ýagdaýynda ýa-da häkimiýetiň atadan ogla geçýän wagtynda Türkmenistanda haýsyr bir özgörlük göretmek mümkinçiligi sebäpli ýurtdaşyndan kimdir birileri garşylyk bildirse, Türkmenistanyň içerki meselelerini çözmekde kömek edip biljek. Ýeketäk ýurt höküminde Türkmenistan ursiýetden Berdimuhammedowyň maskalasyny häkimiýetde saklamak üçin nähilin borta bir kömek kepilligine almagy çalışýar. Essentially to keep the Berdimuhammedow family in power. Diýip Panner aýtdy. Eýsem Türkmenistan içerki meselelerini çözmekde Moskwadan alan göni ýa gaýtaklaýyn kömegine derek näme bermeli bolar? Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça ekspert bu soragyň öňde duran Hadar sammiti bilen baglykda aýratyn gyzykly bolup görünýändigini, sebäbi orsiýetiň Türkmen gazyny Kaspy deňziniň üstünden Ýewropa bazaryna çykarjak Transhadar gaz geçirji taslamasynyň amala aşyrylmagyna garşy durýanlygyny, üstesine inni orsiýetiň Germaniýa gaz geçirjek demir gazyk akym iki geçirjisiniň hem togtadylanlygyny belliýär. We know that Russia does not want to see a Trans-Caspian pipeline go across, especially after Nord Stream got canceled. This was horrible that Nord Stream 2 got canceled. So
Bundan başga hünärmeniň pikirçe Hataýa hasken gaz satýanyna garamazdan Türkmenistan geçen ýyl Orsiýete çak edilişinden köp möçberde gaz satdy we bu bir tarapdan Aşgabatyň Moskwa bolan garaşlygynyň köpelýänligini işaret edýär. Üstesine bir ýagdaý odal Hataýdan alynýan gaz pulunyň az bolmagy bilen bagly bolan bolsa, inni häkimiýetiň atadan ogla geçmegine Kremliň berjek howpsuzlyk kepilligi şeýle Moskwanyň Türkmenistanyny akylly iş bilýän adamyň häkimiýet başyna gelmegini islemediligi, Berdimuhammedow ýaly iş bilmeýän adamyň bolmagyny islemegi netijesinde hassa çuňlaşyp biljekdigini aňladýar. What they don't want to see is a reformer or someone who's really clever coming in power. Russia's managed to use Turkmenistan the way they want to because Berdimuhamedov is an ineffective and not very competent leader. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly, Merkezi Aziýa ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panier'in pikirleri bilen alalaşýar. Şeýle dol Orsiýet soňky 2 asyrym dowamyny töwerek taşyna howp salyp gelýär we özüni yara uýjy bilen ikrar etdirmäge çalışýar diýip pikir edýär. Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin mundan öňrä Gruziýada knyazlyk bolupdyr. Olary döwlet eden şu derejä ýetiren ruslar diýip aýtdy. 2 ýyl mundan öň. Ine öňü bolsa Ukraina ýaly ägir uly döwlete öň Ukraina bolmandyr, ol Rusiýanyň topragy diýip aýtdy. Şoň bilen birlikde bize de Türkmenlere de mundan säl çygar öň Türkmeniň ýurdu bolmandyr. Türkmeni döwlet eden ruslar, Türkmeni hat sowat ýurdan ruslar diýip aýdyp gelýärdiler. Açykdan açyk aýdyp gelýärdiler. Türkmen ýazgysynyň adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, Aşgabatyň baş diplomatynyň şuň kununa Orsiýete baryp ýurdun howpsuzlyk meselelerini Moskwa bilen alalaşmagy geljekde Türkmenistanyň öz ýetiýärliligine, öz başlyk döwlet bolmagyna hem howp salyp biler. Inni häzirki döwürde Türkmenistanyň baş diplomatynyň hut şuň Rusiýa barmagy, Rusiýanyň diplomatiýasyna baş egmegi, şolar bilen alalaşmagy, Türkmenistanyň ähli kazananlaryny, garaşdyrlygyny, aýratynam öz ýetiýärliligini howp astyna salýar. Ägir bir uly howply ýagdaý. Maglumat üçin aýdylsa, 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda Rusiýa Türkmenistan bilen şondan 17 ýyl odal gol çekilen howpsuzlyk alalaşygyny ratifikasiýa etdi. Bu alalaşyga 2003-nji ýylyň 10 aprelinde Moskwada Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niyazowyň arasynda iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň netijeligini ösdürmek maksady bilen gol çekilipdi. Ýene bir bellemeli ýagdaý Türkmenistanyň baş diplomaty Raşid Meredowyň Moskwada howpsuzlyk meselelerini alalaşýan wagtynda Türkmen parlamenti Aşgabatda işten çekilýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy Türkmenistanyň ussat diplomat diýen tapawutlandyryş nişany bilen sylaglady.